Salam vatandaşlar, salam Halmurada ve salam Saparaga aydın kemine ähli vatandaşlar, studentler, deňduşlarym hemmäňige salam. Şu çykşymy ýaň ýakyna ýaýran şu Süleyman Jigimediň hatirasyny etýän. Şu çykşymyzda Süleyman Jigimediň en atasyna, dogan garyndaşlaryna giňlik dileýär. Neresi çağan yatan yer yaltı olsun, cay cennetten olsun. Allah'ım yumşak nur içinde yatsın Allah'can. Bu çağa vatandaşlar bizim baydamımızı yukarı kallar bilecek çağa. Bu çağa şu bütün daşar yurtta olup çıkıp bilmän geplemäge gorkup sanırap yorup yorwanın aşağından çıkıp bilmän yatan içinde yaşap şu ağrılar görüp şonda da kail olup boynunu sallap yoran adamlardan saylanıp şu 10 neçe yaşlı çağa 16-14 yaşlı çağa hemmesi kişiden saylanıp yekodi şu diktaturan eden haram diktaturan eden zatlarına kail bolman boyun eğmediği için şolong diýeni etmediği için şolong et diýen zatyn yeňilmediği için özüniň namasyny mertebesini goran üçin şu çağa öldürli. Şu çağa şoň üçin öldürli. Indi şu çağaň ölümüne şu çağaň ölümüne hiç hili ýüregiňde dawan okmasyň türkmen halkymy. Şu çağaň ölümü hiç bir zat bolmy. Men görüp otyrna köp kanallarda şunu eşitip eşitmedik bolýarlar. Bilip bilmedik bolýaňyz. O näme etdiňiz bolýar? Ya hiç mi bir çağaň ykwaly? Sizde hiber ýokmy bir ata duýgusy ýokmy sizde? Siziň öz çağalaryňyz ýokmy? İçindäki daşyndaky adamlar ýorwanyň içinde gizlenip ýörenler. Size ene duýgusy ýokmy? Bir ýüregiňiz awanokmy? Şol eneň ýerine özüňiz goýup göreňdokmy? Ata bolup size atalyk duýgusy ýokmy? Erkeklik duýgusy, namus duýgusy, iň beterde namus duýgusy ýokmy size? Näme biz inni çağalar geljekde de öldürli berse häzir öldürülýän bolsa geljekde de öldürler. Öňe bolup gelýär bu zatlar. Ýöne şu wagt öňe çykyp hemme zat habar berip oturan adamlar bolan üçin habarlar gelip dur internet we yurdun ýartyndan köpüsi daşary ýurtda hemmäňiz görüp otyrsyňyz. Näme üçin sesiňizi çykarman otyrsyňyz? Näme şeýdi gorkak bolup ýaşasyňyz gelýär hemmäňiz? Erkekler siziň çağaňyzy öldürýän çäler garaşyp ýörjekmisiňiz siz? Ata duýgusy ýokmy sizde? Näme Aşgabatdylaň çağadanym daşawy lewap mary balkan olan çağa däme? Näme üçin şunýar zat edilýär? Men öňemeşdim şu temany yeňilmelmiş dip yeňillerler diňe o daşawy oğlan çykdy. Mardanam maşeýdilen balkandanam lewapdanam o nämeň niraň nirde ba onýal zakon wa motaýda. Namus eden ýokmy şuňa adamlar? Men ene däl, men okap ýören student ýöne şol adamyň ýerine özüm goýup görýän, men kiçirakkan bir güjüjegim bar da şoý ölenne men bir ölüp bilmedim, şoý düýşüme girip zat edip erwet döp şonu şo düýş şol men güjük haýwan zat gowarýan özüm. Şo men pasta ýanymda ýaly bir hili şo zat maňa agyr diýdi, ýöne siz nähili bir hili zalim bolluňyz, nähili bir hili binamys bolluňyz halkymyz. O ýöraýyň bir azajyk ýokmy içiňizde erkeklik duýgy, erkek diýen adamlarda? Aýal maşgala diýende ýokmy bir ene duýgy, bir instinkt diýen zat bardyr. Haýwanam öz çagasyny öldürilse, şoňa seredip duran owa. Ho haýwanlar gepleşikler görýän bolsaňyz, boýbollar zatlar üstüne ýolbarsy çagasyny nemedenne üýşüp süsýärler şonu. Biz türkmenler inni malçada bolmadykmy? Malçada bolmadykmy biz? Eýranlar bir çağa ýöne ýygnanlar üçin, ýöne gizläp alanlar üçin intek öldürilen o. Näçe halky öňe çykdy Eýranlar, hakyky türkmenler, mert türkmenler
İran'ın owan şu Türkmen sahran Türkmenler ana öwrenin şolara seredinde. Şolaň reperlerini dinleň ana Emin Rasenni Gorkyam kaptalına näçe ýysan oğlan klibine çıkıp dur diýip durlar. Ağzından gelenni. Närazydyklaryny bilip dur artistler bizimkiler ýaly samsyk ynançmak ýyly we nämen ýyly diýip aýdym-aýdan oklar ministerler öňüne çykyp. Hakyky bolýan zatlar barada artistler aýdym aýtdy. Bir ýerine bir zat şoňa gynanjyn, biller ýa şoňa kömek etmeli. Garip çagalarna çen şo hojalyga baryp göwnük berip oturup şo halk bolup oturup şo taýda bir ul maslahat edip şom nädip şu çagany üýüne alyp bolar diýip her ýere ýüzlenip özleri çykyş edip oturýarlar, ýöriş edip oturýarlar. Bilmem üçin bir çaga öllü hiç eli. Imana şu diktatura günäsi boýunça öllü danym näme üçin biz gülüp hisap olmadyk ýala hi edip ýörmeli. Utanaň bir azajyk o derejede bolmaňany bunýal nähili bir hil boldy. Şunýaly zat bolar diýip ýaslam tursam türkmenler şu derejede binamysdyr diýip kellämede gelen okdum men. Bilemok sizde nähil duýu bardy öňe. Mene öňler bize gorkutata bolan, bize maltymly bolan, bize görowly bolan, bize Oğuzhan bolan, bize Melik Şah bolan, bize Alparslan bolan, Seljuk imperiýasy gurulan uly Osmanlılar bizim doğanlamı şuna mene düşüneceğim bir Türkmen değilse başka milletlerim kara telpekli varsa gorkyanı kendim şu okan kitaplarımdan kellemde kalan bir namuslu millet mi kayıtladım da yani nehili bir haram çürük tohum çüren tohumuna önünden emedekleşip yorsunuz ertesini basılacağınız bilseniz de emedeklep salam verip emedeklep eğilip elini uşak zat edip diyorsunuz. Manglayını da üç gedek deyrip. Kur'an'ı şey edip deyrenini haçan yadını da düşýärmi? Kur'an deyrin başına da haramzadalar. On yadan halkın puluna yadan boklu kitaplarını manglayını da deyir oturýançan çağalaňyzyň hukugyny oran, geljeğini oran. Barybir bilýäňiz çağalaňyzyň öldürilýänem, urulýänem, zorlanýanem çürüklen hükümeti, klanı ve tohumu doğulmadık ýalyda hemmeňizi. Türkmenin yeke şu vilayetlerden yeke çağa ölse, ne şu çağa sana cevap berdir. İntek garaş otur şu çağın nesip bolsa informasyası geler kimi şu doktorlar kim şu kimin eli bağ olsa kim şon könürgöcü uğradan olsa şu Aşgabat'ta seyretmelerle eyle uğradan olsa şu treynerinin adı familiyasını intak hemme haber gelýär. Hemme haber geljek garaş otur şoňa. Şon bir bileli sen tohumyň bilen ýom eder. Sen çürük tohum diýip barat. Sizin tiräňiz çürüge. Çürük adamlaryň çürük zatları bir çürük alma bolsa da bitin almalan gapdalyny oýsan gapdalyna kyn çürütýänler. Şon ýaly çürük alma ýaly çüren tohum şol tiräsiniň adam çürük. Haramzadalar. Kimsiz o kim? Özüňiz nämedir ötýäňiz? Sizden başka adam ýokmy Türkmenistanda? Häzir barym sen aýalyny, haram aýalyny şu maryň üstünden maşyny geçirjek bolsun. Maryň üstünden geçip, o lewaba geçip nemetýänler urad oturýan tekstil zat. Han uratýan ka görür şonu ýene bir ka geçdin wagt haramzadalar. Şu aganomyr bar, başka vilayetler Aşgabat'a girip bilmeyen olsa, näme Aşgabat başka yurtmy? Biz şu başka yurtlara edip Lüboy vilayetin maşyny, Lüboy paýtagty, Lüboy vilayetin maşyny girip dur. Yani bizde bolana sen kim? Aşgabat'ın ataňdan alan mirasmy? Siz Aşgabat'a bar şu Mary, Leva, Balkan, ahal salmayan olsaňyz, şu Aşgabat nomeram biz salmaýas şonu. Şon edilýär, şon gurna oturýarsyň tak görersiňiz haramzadalar. Han maşynlaňyz geçýär ka maşyn maryň üstünden lewabyň üstünden han göreli nähil bolýar ka. Siziň janyňyza watýan siz biziň çağalamyzy öldürüň size biz şon ýaly ýol berersmi?
adamlar Türkmenistan'ın içindeki eşitmedik olup oturan adamlar daşındaki, daşarı yurtlardaki, Türkiye'deki, Rusya'daki ve beyleki Türkmenler eşitmedik olayan, görüp görmedik olayan bol edin inni, besedin, çıkın inni. İçindeki adamlar size de maslahat salman aganomur. Gelmesin, geçmesin. Şolong maşinlarını geçirmem. Yürüyte şu barlamellerlere tamozning adamlar. Barlamellerler yürüyte barla. İçinde ne malı belli değil. Ana Rusya'da da neçe içi dolu bir furalı dolar da yank Türkmen manat. Bu kuş kellesem işlemeye de yani hükümete geçen notlar manat çıkarttır samsaklar daşına. O manatlarım basılıp yatırını şu manatlar satacak olup şu orsun nemelerine tutulan kimin pullu ise de adam Türkmen manat şunu aydı bilen o kimin pulluğunu. Bir ulu tam cay dolu Türkmen'in yüzlük manadı yatır. 2000 hadır yılına maçacaksa da 2012 yıl bilen 2014 yılın buram 2008 yılın pulları yatır şutaydı. Samsak hayvanlar yankı Türkmen manadın çıkarttırlar onu orsiyette tutuluptur. İnni şolum kompensiru edip alınıptır. Kim çıkarıyor şolum özünün küden başka? Şu çürük tohumlar var özünüz kim sayağınızı? Marlar maşin getirse yenesi maşin getirmek bolanok. Näme ya getirse de olon maşini ikiye bölüp ulu maşin getirmek bolanok. Onam ikiye bölüp o nemeden reskadan geçirip otuyorsunuz. Kim ruhsat verdi? Kanun ruhsat verdi mi size? Bunyalı pastupat etmeye. Dokument düzü adam emmedadı yerin adam ne için geçirmek bolanok maşin. Adamlar siz korkmağınız, besedin bular korku otuyor. Kalini sizin korkkan ol oturmağınız gelşen ok. Bulara ana yılın ama adı inanışmak ve para akatçılık yıllık koyturlar şu 20 yıl. Ne için inanışmak ve para akatçılık mansın dinlek görün. Sebe korkup balan dolar otuyorlar. İnne şu birazcık yatan adamlarım tursunna. Ona göre lan şolar ne hil bolyan. Bizim elimizdeki da kimdir ötüyorlar bizim bizneslerimizi elimizden alıp doğanlarımızın cüylerimizin biznesini elinden alıp maşin getirse bölüp on yegenlerine maşina getirmek öyle on yegenlerine biznes ama öyle on yegenlerine telekeçer etmek on yegenlerinin dostlarına da etmek öyle. Yani başka adamlar kasap der. Neyse adam şu tayda Rusya'da maşin şu mardan gaytıp şu tayda sevda edip görler. Olan günler govi. Yani nemçe şu yurdun içinde edip bilen nokta şunu. Olar berde onun içinden hem govi aylık alıp otuyorlar. Ondan hem govi pul otuyorlar. Yani nemçin içinde ettiren dokşan. Senin neme atanızdan alın bu hükümet. Şu Aşkabad'da vilayetlarda neme bar yani olsa barmadiyalı ders haramlar. Bilip koyun çürük tohumlar. Onyal çürüklüğünüzü halka yayradıp siz hemme yerini güneloy edip taşılacak olman. Telekeçiler yolunuzu yapyan olsalar sizem yolunuzu yapın. Aşkabad'da önüme muratman, tavara muratman, Aşkabad'dan gelen adam alman. Sanktça içinde verin Türkmenistan'ın. Sanktçan vermeseniz, şunyal etmeseniz. Şon gelip nemet yara ödüm biri ikisleri hemmeniz edin. Bularını şu çürük alma kaptalına bir karop alman çürük edip bile de şu çürük alma otur başınızda. Çürümecek olun. Çürük ini epesli 80 oturumuna çürüktün galanca 20 oturumuna etken birazcık içinde namısı ba eyle de böyle de eşitliğe bir halal işliğe değil yani adamlar aytacak ol yani siz gayret edin danim gözünüzü açın öngüm açıktır öngüm içinizde namısınız varsa yani hareket edin korkma korkora zat yok hiç hili neme sizin inni çağılanız Altıklanız emmek Türk'e gelip işlemel mi ya Orta'da gelip işlemel mi? Studentler arada açacaklar adım maçtaydı. Studentler neme $25 Aşkavat'tırlan çağalar men akallıyam mok Aşkavat'tırlan iminna çağaları alya İslam pulunu.
Aşgabatda bir zat bolaymasyn diýip olara berýärler. Näme üçin beýleki 5 welaýatyň çagalary alyp bilen, näme üçin biz $25 ýa $50 ýaşamaly? Hemmämiz bir günne çyksak, hemmämiz bir günne yüzümüz açyp herekete başlasak, biziň hiç ýeli öňümizde durjak zat ýok. Hiç kim bizi okuwdan hem isläp edip bilmeýär, ýöne onu hemmämiz bile etsek. Bir çykyp bir galyp oynarlar. Gurulşýaňyz öz araňyzda. Men üniversitedimi özüm gurulşyp otyrym, menkiler diýe. Hemme çykyn beýle üniversitetlerim diýe. Onu edelliýe. Bolmasa biz nädip edelliýe? Bolmasa biz batar da tutar da henizem gorkuw içinde adamlaryň käbirleriniň. Şon ýarzat bolmazlygy üçin hemmämiz bile çykýas, olam hakyky zat pul bermeýäni. Az oturanmydam hakyky zat. Ana oğlanlaram çıkıp ayda uğradı her yerden. Ana arada da 2 tane oğlan çıktı. Onun önüme ana melik deyip bir oğlan neme o kapıyorum Rusya'da çıkıp deyip otur. Neme ana şona açıslayan ettiler mi ya bastılar mı ana o kapıyorum gülüyalı. Nemeden orkanı? Çıkın melin üniversitedindeki oğlanlar tutun arkasını. Kızlar oğlanlar. Menkilerim çıkya ýöne şunu bizin şeytmeler men ýaly ýa malik ýaly ýene beýleki oglanlar ýa bir-birden çykmalyňdan bir gün belleşeliň Halmyradaga aýdalyň biziň üniversitetimiz şunýal çykyş etjek bolýar Halmyradaga ekrana aýdyp beriň şowun näçe üniversitetden gelýän bolsa şonu goýup beriň diýeliňdan ýyzlygyna hemme üniversitetler Russiýa, Türkiýe tapawdy hemmemiz çykyş edeliň gelin. Gelin şon edelin en atalamız etmediyse de edelin sebebi en atalamız gorky gany damarına ornaşan biz görüp otursan nähil ýaşap otur başga milletler. Olar aklyna geler, olar zambiro dedilen ojo pravda kelleler neme dip içinde şo bize pluratjak bolup kösen ýaşamaga boyun alyp kösen ýaşamaly mykadip gören adamlar ýöne biz şunu edip öz hak hukumy talap etsek bizi en atamyzdan başyna täzede bir wada bolar etmelläken betmelläken soňundan gow düzelip gitýär ýurdumyz düzelip gitýär. Gelin şon ýurdumyz üçin edeliň çagalary öldürüp başladylar. Akla kelle gelmejek, akla sığmajak zatlar bolupdyr Türkmenistanyň içinde. Indi şoňa gözüm balyňda hereket edeli. Ýene bir aýtjak zatym studentler ine şu wagt gow возможностymyz wa elimizde. Ine kemine sapara da Halmyrada da şolar bir halat ediş komitetini açdylar. Gurucu meclis açdylar. Şoňa adam gerek. Biz baramyzda näçe milyon berip, vizatka berip, plança $1000 berip otaýda vizatka berip girip barwam aljaň 5 milyon aýlyk mı $50 bolana we 5 milyon aýlyk. Bar 10 milyon ýyl $100 näme düşýär otaýda bar zatlar gymmat. Gelin şu gowy şansymyzdan peýdalanalyň. Peýdalanyp şu komitede goşulalyň, gurucu meclise goşulalyň. Onu men diýjek bolýanym, şu biziň bir şansymyz. Bira şu biziň bir gowy şansymyz geljekki hökümetde arasa buňa girmek üçin hem sene ay men şulara gireýin mecliste ýa komitede işlerini etjegim eder helleder niýen zat ýok. Halal işlejek bolsaňyz, halal geljekde sagdan jemgyýet gurup arasa işläp alandan $2000–3000 aýlyk alynýan bir hökümet gurjak bolup otyr. Şular aýdyp otyr şo barada vizatka gerek bolmaz. Häzir Türkmende şu zat ýörgünde da vizatka alynýan iş, gowy iş. Ýok, vizatka alynýan iş erwed iş. Goý biz vizatka almalyň $2000–3000 şeýle halal işläliň ýöne her ýyl hemme zadymda gitjek putuşestrýamda gitjek gezelenjimde iýjegimiz, geýjegimiz, maşgalamyzda hem ýanky öýojak gurmaly hemme zadymda ýetsin. Ne şu biziň utýan zadymyz. Gelin goşulalyň halas ediş komitetine, gurucu meclise goşulalyň. Bira şu biziň gowy şansymyz, ikinji gowy şansymyzam biziň üstümiz bilen Türkmenistanyň için oýor bolýar, Türkmenistanyň içinde halky aýaga gallar bolýar.
Şunyalı gowy şans şu daşyna gezip ýören işgärlerde ýok, ýöne bizde var. İşläp ýören adamlarda şunyaly gowy şans ýok. Sebäbi işläp ýören adam aňyrda birini bakmak, eklemek üçin işläp ýörde. Emma biziň en atalarymyz bize bakmak, eklemek üçin gaýry, kösenç çekip içinde gowrulyp ýaşap ýör. Gowrulyp, ýanyp her baran ýerinde baran sistemasy, rejim işlemän üçin şolar kösenip ýör. Indi biz şu taýdan bir galsak, olaradam aýtsak, hemmesi çykdy, kurslaşlamyň hemmesi menem çykdym. Ine şu görürüm kynmy? Şey diýip öňe çykalyň, geljegimiz üçin bu çüýrükler çüýretdi. Başymyzda bir çüýrük ötüyor, şolaň çüýrük schemasy bize gelip degmäkä şolaň şu ýokardan şu karobkan gödöňüze getirin, bir karobka, ulu karobka alma, iň ýokarsyndan bir çüýrük alma dur. Ondan ýuwaşdan şu ýokarkylar aşak, düşük çüýrek gelýär, bizem aşagrakda, ortarakda dursa, şu çüýrük bize ýetip gelýär. Şu özümüz çüýretmälen gelin bir çykyş edelim, bu derece ýetdik, bir azajyk goralyň özümüzi, namsymyzy, armyzy, ganymyzy, çagalanmyzy, onýaly boljak bolsa, geljek nähili bar, häzir şonýaly bolsa. Ine şonu aýtjak bolum watandaşlar, gatyrak nemeden em bolsa bagyşlan geçirersiňiz. Emosiýan saklamak kyn bolýan zatlar agyr Türkmenistanyň içinde. Bokurdum dolwaýdy otyrna, ýöne halys indi bu derejede näme kim olar? Bu derejede halky ýakyp ýanlaryp edenini edip goýanyny goýup ýöne on diýsemem ýene bir bellemel zat bar. Onda da gorkup başlady bular. Biziň hereketimizde sebäp ynanşmak ýyly we parahatçylyk ýyly. Bize ynanyň diýe, biz düzetjek diýen ýaly hereket etdi. Haman adam gözüni neme allamak üçin. Ynanyň we parahat diýen diýe, ümsüm biziň şu ýylla diýe-de, düşünýäňizmi? Şonu oynamaga diýen okşularyny halka ýuwaşadan ýalwaryp ýenedip. Biz aralarda bir çykyş edip köp zadyň üstüne açyp otyrana halmyrada, saparada köp zadyň üstüne açyp otyr. Şu üst açylan zatlardaky adamlar hemmesi basylyp otyr. Sebäbi indi şol dokazatylstwa wada berdi. Şol basmasa çäresi ýok. Daja şu ministerlaryň garnaşlaryna çen basyp otyrlar adamlar. Düşünün öňkü men diýip özüne gowny ýetip burnuny alasmana tutup otura otady ikinci ýer basylýar. Ýöne men şu plan ministeriň garnyna şol dikkatli arkaýyn oturan adamlar baram şol owadan depede çüýretip başladylar şo taýda otyrny. Şol adamlar. Olar bizden gorkup otyr. Siz nämeden gorkýaňyz? Gelin agzy berip olaryň, gelin çykalyň. Gelin şu çagajymyzyň namusyny, arny, şu çagaň şanyna, şu çagaň nemesine bir gurnalyň bar. Şu çagaň hatyrasyna gurnalyň, gelecekde çagalanmaz şonýal güne düşmesin. Çüýrük schema, çüýrük klanyň eline düşmesin. Gelin goralyň özümizi. Sağ olun köp köp.